Soňky bir näçe güniň dowamynda Liverpool aýatyna ýagan güýçlü ýagyş ekişi tamamlanan gowuçy meýdanlaryny zaýalady. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji aprelde Sewitden habar berdi. Maglumata görä hususan 3-nji aprele geçilen gece Liverpool aýatyna, şol sany welaýet paýtagty Türkmenabad şäherine güýçlü ýagyş ýagdy. 7 sagat töwereg dowam eden ýagyş ýaňy ýakyny ekişi tamamlanan gowuçy meýdanlaryna zar burdy. Birazdan howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri Liverpool aýatynyň Türkmenabad şäherine soňky 9 güniň dowamyny 2 aýlyk ýagyş normalaryndan hat köp mukdarda ýagyşyň ýaganlygyny habar berdi. Zatlyk radiosynyň habarçysy bir näçe gün dowam eden ýaganly howanyň netijesini welaýet merkezine köçelerde köp mukdarda ýagyş suwlarynyň toplanynyny habar berýär. Dowamly ýagan ýagyşlar mövsümleýin oba-hojalyk işlerine ziýan ýetirdi. Şu günler Türkmenistanda gowuçy ekiş mövsümi dowam edýär. Ahal Balkan Liverpool Mara welaýatlaryna 24-nji martda, Daşowut welaýatyna 29-njy martda ekişe badalgy berildi. Azatlygyň habarçysy Liverpool aýatyna gowuçy üçin bölünip berilen ýerleriň ýarpysynyň adyragyny ekiş işleriniň tamamlanyny habar berýär. Liverpool aýatynyň gowuçy meýdanlarynyň 40 göterümini ekiş işleri tamamlanypdy. Çala göwgerip çykan gowuçalar zaýa boldy. Entek göwgermedik gowuçalar bolsa ýeriň aşagyna galdy. Ekin meýdanlary ýagyş derarly kesmekledi we ýaňy ýakyny gowuçy tohumlar sepilen ekrançylyk ýerleri gatap galdy. Diýip bir oba-hojalyk işçisi Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýagyş ýagmyryň ýa-ny 10-njy aprelde Sewitiň bir näçe etrawyna mehanizatorlar ýagyşyň astyna galan gowuçy meýdanlarynyň sürme işlerine gaýtadan girişdi. Liverpool aýatynyň çärjew däne we saýad etraplaryna degişli ekrançylyk meýdanlaryna sürme we tekilleş işleri gaýtadan geçirilýär. Türkmenistanyň hökümeti Sowet Soýuzynyň miras alan gowuçy borçnamasyny ýyllar boýy gyşarnyksyz dowam etdirýär. Gowuçanyň aşy köp ekrançylyk suwlaryny we insan zähmetini şol bir wagtda ýergideli ýygy işlerini talap edýändigine garamazdan, galy bersede gowuçanyň kärenisi daýhanlar üçin düşewinsiz önüme öwrendigine garamazdan Türkmenistanyň hökümeti gowuçy plan borçnamasy boýunça talaplaryny erjellik bilen dowam etdirýär. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen hökümetini gowuçy önümçiligine mejbur zähmetten peýdalanmakda tanqid edýärler. Bu aralykda ýurdun soňky ýyllarda üýtgeýän howa şertleri Türkmen hökümetiniň oba-hojalyk strategiýalaryny agdarmaýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dürli sebäpleri gurakçylykdan, anomal yssyýada, aşa sowuk howadan we güýçli tozanly ýerlerden, galy bersede watyl Türkmenistan üçin adaty bolmadyk harasatlardan we anomal ýagyş ýagmyrdan ejir çekýär. Bahar aýlary adatça ýagyşly bolýar we howa hünärmenleri aprel aýyny ýagyş ýagmyrynyň derejesiniň hassa ýokurlanýanyny aýdýarlar.